Dünya jemgyçiligine uly gyzyklanma döredön Forumun Halkara Ilmi Tehnologiýalar Parkyna geçirilen mejlisi ýurdumyzyň uly mümkinçiliklerini görkezýän sergi bilen başlanmagy aýratyn ähmiýete ýa boldy. Sergiň şäklerini ýurdumyzyň ministrlikleriniň puwdoklaýyn dolanýaş idaralarynyň mali bank düdümleriniň, finansiýalar we telekeçiler birleşmesiniň agdalarynyň ýürütü bölümleri guralyp, olarda ykdysadyýetimiziň puwdoklarynyň sağlaşykly ötüşine, ýeten derejetine, ýurdumyzyň telekeçilik başlangyçlarynyň höwetlendirilişine bagyşlanan gymmatlyklar we ähmiýetli maglumatlar beýan edildi. Türkmen halkynyň milli lideri, Türkmenistanyň halk matlagynyň başlygy Gahrman Arkadağymyzyň ýurdumyzyň durnukly durmuş ykdysady ötüşini üpçün etmäge gönükdirilen oňyn başlangyçlary häzirki wagtda hormatly prezidentimiziň paratly başdanlygyny üstünlikle amala asyrlýar. Şoň bilen birlikde ýurdumyzda senat innovasiýa ötüşiniň döwrüwap nutqy kemale geldi. Milli ykdysadyýetimiziň binýatlaryň puwdoklaryna giň erimli özgertmeleriň netijeli amala asyrylmagy, döwlet hususy gatnaşyklarynyň ýygydarly ösdirilmegi, ykdysadyýetimizde hususy puwdogyň möhüm orny eýelemegi, ýurdumyzyň durmuş ykdysady taýdan sağlaşykly ötüşiniň baş şertini emele getirýär. Bu ýerde guralan giň möşürli serge gatnaşan ýerli we daşary ýurtlaryň işiwur düdümleriniň wekilleri häzirki döwürde Türkmenistanyň ötüşiniň umumy ykdysady görkezjileriniň hemde oň maýy goýma strategiýasynyň häzirki zaman talaplaryna dol alaýyk gelýändigini nyktadylar. Muňa hormatly prezidentimiz Arkadagy Gahrman Serdarymyzyň başdanlygynda döwletimiziň senat innovasiýa taýdan ötüşine, önümçilik ulgamyna ilmi tehnika işläp taýýarlamalan we iň täze tehnologiýalaryň ornaşdyrylmagyna, sanly ykdysadyýete geçilmegine gönükdirilen özgertmeleriň oňyn netije berýändiginiň nowatdaky beýanlar. Ykdysadyýetimiziň ähli ulgamlaryna ýygydarly amala asyrlayan düýpli özgertmeleň ozaly bilen berkarar döwletiň täze ýamynyň galkynşy Türkmenistany 2022-2050-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek milli maksatnamasy. Türkmenistanyň prezidentiniň ýurdumyzy 2022-2028-nji ýyllarda durmuş ykdysady taýdan ösdürmek maksatnamasy ýaly uzak möhletleýin we orta möhletleýin strategiýalarda kesgitlenilen görkezjilere ýetmäge gönükdirilenligi bellemeli. Öňde goýulan maksatlaryň durmuşa geçirilmegi, maýy goýum maksatnamasynyň üstünlikli amala asyrmagy bilen gönnen-göni baglanyşyklydyr. Bu bolsa ykdysadyýetin ähli ugurlaryna maýy goýum serişdelerini çekmek, innovasiýalar işiň ornaşdyrmak, şol wagtyň ýönüne ýurdumyzyň ekologiýa we durmuş ykdysady taýdan sağlaşykly ötüşini üpçün etmek boýunça möhüm wezipeler amala asyrylmagyny şertlendirýär. Sergiň şäklerine ýaýwanlandyrylan gymmatlyklar, sanly ulgama arkaly beýan edilýän maglumatlar we önümden köpdüriligi ýurdumyzyň ykdysadyýetiniň esasy puwdoklarynyň eksport mümkinçiliklerini beýan etmek bilen bir hatarda daşary ýurt maýadarlarynyň geljegi uly hasaplanýan türkmen bazaryna eýelýän ornuny berkitmäge bolan gyzyklanmalaryny artdyrmak, halkara hyzmatdaşlygyny ýygydarly işeňleşdirmek ugruna ärt uly mümkinçilikleriň bardygyny görkezýär. Şeýle hem sergiň şäklerine garaşdydy. Hemişelik bitarap Türkmenistan bilen köp ýyllaryň dowamyna hyzmatdaşlyk etýän hemde ýurdumyzda amala asyrlayan bilelikdäki maýy goýum tatlamalarının durmuşa geçirilmegine işen gatnaşan daşary ýurt kompaniýalarynyň hem öz mümkinçiliklerini, önümlerini görkezýänliklerini bellemek gerek. Muňa öýdi döwletimiziň maýy goýum siýasatynyň durmuşa geçirmegine, maýy goýumlar ulgamyna döwlet kadalaşdyryş ugurlarynyň işiniň kämilleşdirilmegine hemde ykdysadyýetimiziň ähli düdümleriniň guramaçylyk, hukuk we ykdysady işiniň döwrüň talabyna alaýyk derejede üýtgedilik guralmagyna möhüm ähmiýet berilýändigini görkezýär. Bu bolsa Türkmenistanyň durmuş ykdysady ötüşiniň ileri tutulýan anyk ugurlaryny kesgitlemekde, giň mümkinçilikleri öýsüne alýan strategik wezipeleri ýerine ýetirmekde ähmiýetlidir. Ýurdumyzda halkara hyzmatdaşlygynyň ýygydarly ösdürmegi, dünýäniň dürli ýurtlary we awraýly halkara guramalary bilen ýoly goýulan gatnaşyklaryň netijeli häsiýete eýe bolmak ugruna alyp barylan işler özüniň oňy netijesini berýär. Dünýäniň öňde barjy kompaniýalarynyň ýurdumyzda amala asyrlayan maýy goýum maksatnamasynyň durmuşa geçirmegine gyzyklanma bildirýänligiň sanynyň artýanlygy, daşary ýurt kompaniýalarynyň ýeri bilelikdäki tatlamalyň ýerine ýetirilmegi bolan gyzyklanmalary öz beýan tapýar. Ykdysady ötüşini diversifikasiýalaşdyrmaň ýoluna ynamly düşen Türkmenistan, sanly özgertmeleriň we ähli ulgamlara innovasiýalar çekmeň işiň tarapdary bolmak bilen iň gowy dünýä tejribelerini öwrenmäge hemde özleşdirmäge açykdygyny görkezýär. Hut şoň üçin soňky ýyllarda kabul edilen durmuş ykdysady ötüşiň döwlet maksatnamalaryna tutuş ýurdumyzda internetde el ýeterliginiň giňeldilmegine we öýjükli aratnaşyň hiliniň gowlandyrylmagyna möhüm ähmiýet berilýär. Bu çäreler sanly hyzmatlaryň hilini ýokarlandyrmagy we sanly ykdysadyýety ösdürmek üçin şertleri döretmäge gönükdirilenler. Şoň bilen barlykda bilim ulgamynyň kämilleşdirmegine uly ähmiýet berilýär.
Telekommunikatsiyalar we IT tehnologiyalar ulgamyny ýokary derejeli hünärmenleri taýýarlayan Türkmenistan Telekommunikatsiyalar we Informatika institutynyň döredilmegi muň ýene bir subutnamasdyr. 2016-njy ýylda ýurdumyzda ýene bir ýokary okuw mektebi Oguzhan adyny Injiniýer Tehnologiýalar Uniwersiteti öz gapylaryny giňden açdy. Oň açylmagy milli ilmiň dünýä derejesine çykýandygyny alamatlandyrdy. Şu ýylyň tomsyny halkara hukuk derejesi berilen Türkmenistanyň Ilmler Akademiýasynyň halkara ilmi tehnologiýa parky geljegi uly ilmi garaýşlary durmuşy geçirmeň badalga alýan ýerine urly. Öz gedeginde bu merkeziň öňünde ilmi barlyklary toplumlaryny ösürmek, ýurdumyzyň alimlarynyň gazananlarynyň bäýatleşige ukyplylygyny üpjün etmek, innovasiýon önümleriň önümçiligini guramak hemde durmuşy geçirilen täzesil tatlamalary kiçik we orta telekeçiligi işiň çekmek boýunça wezipeler goýulanlar.